Hoş günüňde hoş taplaşyp gezmäge, barışmaga gelişmäge ýat ýagşy. Gamly günüň galmaganyň üstünde gardaş ýagşy, dogan ýagşy, zat ýagşy. Halal işle ahiretden wehmiň bar. Fakir anjytma, köňül rehmiň bar. Aşyk aýdar adda känne pehmiň bar. Akyl bolsaň söze gulak tut ýagşy. Ýürek dayanjydyr oguldyr ýady. Şerin mahbub erer süňmiň kuwwaty. Ýigdiň dünýäde üçdür murady. Mahbub ýagşy, ýarag ýagşy, at ýagşy. Mollalar ahiret gepini eýlerler. Mümkin olma, gerçek işten söylerler. Kim biler ki ahirette neylerler? İyip, içip, münüp, uçup, öt ýagşy. Taňry giň eýlese, benne köňlüni, arsyk agdyna girer, tutsaň elini. Döwlet güder etse tapar ýoluny. Geler bolsa, gider bolsa ýat ýagşy. Ne palmayan kişi sözden öwütden enaýlyk bolmaz gursa öwütden. Deň duş bilmez many aňmady ýigitden agylyňda asy beren it ýagşy. Magtum oly. Dostun syryň gizleme. Bewepadyr nämehrimi gözleme. Ümsüm otur. Halk içinde sözleme. Sözler bolsaň söz astyna ýet ýagşy.